Gepler Adatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günnöligimiziň esasy bölügine geçýär. Habarlardan hem ma'lum bolýaly bugünkü gepleşiklerimizi ýaraşyk alalaşyk habarynyň başladyk. Belarus paýtagtynda Ukraina ýaraşyk şertnamasyna gol çekildi. German, Fransuz, Ukraina we Rus liderleri 15 fevraldan başlap atışyň besedilmeligini aýdýarlar. Bu hoş habar barada giňiş maglumaty kärdeşim Sehradan dinläliň. Ukrainanyň, Orsetň, Germaniýanyň we Fransiýanyň liderleri Belarusyň paýtagty Minskde 18 saatlap geçirilen gepleşiklerden soň Ukraina üçin parahatçylyk ýol kartasyna gol çekdiler. Ukraina prezidenti Petro Poroshenko we Orsetň prezidenti Vladimir Putin bu şertnamanyň 15 fevraldan atyşyň besedilip başlanmagyna, agyr ýaraglaryň ýyda çekilmegine we howpsuzlyk zolawynyň döredilmegine çağırýandygyny aýtdylar. Orsetň prezidenti Vladimir Putin günnor Ukrainadaky konflikti köşeşdirmek boýunça Ukrainanyň, Fransiýanyň we Germaniýanyň liderleri bilen tutuş giýjäniň dowamında geçirilen gepleşikleriň ýa-da ertiri haýyrly diýip atlanyrdy. Это не самая лучшая ночь в моей жизни. No utro na moy взгляд. Bu meniň durmuşymda iň gowy gece bolmady, emma meniň pikirimçe ertir haýyrly boldy. Sebäbi gepleşik prosesi bilen bagly kynçylyklara garamazdan bize esasy zatlar barada ulalaşmak başardy. Нам всё-таки удалось договориться о главном. Diýip Russiýanyň prezidenti Putin belledi. Putin okatyşy besetmek, agyr ýaraglary ýyda çekmek we günnor Ukrainanyň bölekleri üçin ýürite status barada ulalaşylandygyny aýtdy. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko bu dokument separatistler tarapyndan elde saklanýan regionlary hiç ile awtonomiýa bermeýär we 2015-nji ýylyň aýagyna çenli Ukrainanyň öz serhetlerine kontrollugyny dikeltmegini nazarda tutýar diýdi. Şeýle-de Poroshenko Kiýewiň Ukrainanyň federallaşmagy barada Orsetň eden talabyna boyun bolmandygyny belledi. Germaniýanyň, Fransiýanyň, Orsetň we Ukrainanyň arasynda geçirilen gepleşikleriň ýa-da Ukrain jurnalistleriniň öňünde eden çykyşyna Poroshenko hususan da şeýle diýdi. Başta goşun çekmek, boyun bolmak ýaly kabul ederlikli bolmadyk türlü teklipleriň öňe sürlendigini aýtmak mümkin. Biz hiç bir ultimatumlara boyun bolmadyk we ok atışygy besetmek barada jarnamany gazandyk. Diýip Petro Poroshenko belledi. Poroshenko bu ulalaşyň 3 hepde içinde ýetir alınan adamlaryň iki tarapdan hem boşadylmagyna çağırýandygyny, Ukrainanyň howa güýçleriniň pilotu 6 aýdan gowrak wagt bäri tutsaglykda saklanýan Nadia Savchenkanyň boşadylmagy barada hem ulalaşyga gelinendigini aýtdy. Minskde gelinen ulalaşy Ukrainanyň Luhansk we Donetsk regionlarynyň ortaýetçi separatistleriniň özlerini jar eden liderleriniň hem gol çekendigi habar berilýär. Şeýle-de bu şertnamada Ukraina territoriýasyndaky daşary ýurt güýçleriniň çykarylmagyna çağırylýar. Günwataryň we Ukrainanyň hökümetleri Orseti separatistleri harby, ýara we beýlik ýardymlary bermekde aýplaýarlar. Orset muny reddedýär. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel "Inne bizde Ukraina boýunça umyt şöhlesi döredi. Emma biz illüziýanyň aslynda däl we entek Ukrainada ören köp iş edilmeli" diýdi. Ol Poroshenkonyň Ukrainada gan döküşlüğüň soňuna çykmak üçin elinde baryny edendigini aýtdy. Fransiýanyň prezidenti François Hollande ulalaşyň Ýewropa üçin ýeňillikdigini we Fransiýanyň hem Germaniýanyň parahatçylyk üçin edip biljek hyzmatynyň nusxasydygyny aýtdy. Günnor Ukrainadaky söwüşler netijesinde aprelden bäri 5350-den gowrak adam öldürildi we ýüzlerçe müň adam öz öýlerinden gaçmaly boldy. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim Sehranyň dinlediňiz. Adatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we foto serilerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Adatlyk radiosy. Gepler Adatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günnöligimizi dowam etdirýäris. Düýü Parisde ýerleşen serketsiz reportyorlar guramasy geçen ýyl dünýä medeniýet adatlygynyň derejesiniň keskin aşağı kaçanlygyny aýdýar. Täze habatda Türkmenistan ýyzdan 3-nji orny, ýagny 180 ýurdun arasynda 178-nji orny eýeläpdir. Bu arada kärdeşim gözleriň berjek maglumatyny bilelikde dinläliň.
Serhetsiz reportyorlar guramasının dünya yurtlarında media azatlygyna baha berip ýaýradan täze ýyllyk hatabatynda Türkmenistanyň dünýäniň iň ýygygalyk yurtlarynyň biridi gaýdylýar. Metbuat azatlygynyň dünýä indeksatly hatabatynda 180 ýurdun arasynda Türkmenistan 178-nji orunda ýerleşdirildi. Hatabatda yurtlaryň metbuat azatlygynyň derejesine berilen baha mediadaky köp pikirliligi we garaşsyzlygy, jurnalistleriň howpsuzlygyna we erkinliligine, kanunçylyga, media üçin döredejlik hem düzgünçilik şertlerine esaslanylýar. Hatabaty laýyklyk tagdalan şertlere görä dünýäde media azatlygy boýunça iň öňde barjy 3 ýurt Finlandiýa, Norwegiýa we Daniýa, iň ýygygalyk 3 ýurt bolsa Türkmenistan, Eritreýa we Demirgazak Koreýa. Media azatlygy boýunça serhetsiz reportyorlar goramasynyň hatabatynda Türkmenistana berilen şu ýylky baha geçen ýylkysyna gabat gelýär. 2013-nji ýylda Türkmenistan 177-nji orunda ýerleşdirilipdi. Goramanyň media azatlygy boýunça ilkinji hatabatynda 2002-nji ýylda Türkmenistan dünýäniň 136 ýurdundan 134-nji ýerde görkezilipdi. Serhetsiz reportyorlar goramasynyň Ewraziýa boýunça bilermeni Johan Bir Türkmenistanda media azatlygyna berilen bahanyň şu ýyl hem pes derejede saklanmagynyň sebäbini ýurtda ýagdaýyň düýpden üýtkewsiz saklanmagy bilen düşündirdi. Türkmenistanyň hökümetiniň 2013-nji ýylda media boýunça ýürüýte kanuny kabul etmegine garamazdan iş ýüzüne hiçat üýtgemedi. Ýurtda henidem ýeketek hususy neşir bar. Ol hem hakykatda garaşsyz däl. Erkin pikirlilik we erkin jurnalizm diňe ýurdun daşyndaky esasan online türkmen media serişdelerine bar. Media outlets, especially online. Şeýlede serhetsiz reportyorlar goramasy türkmen häkimetleriniň häzirki wagtda ýaşaýar çaýlardan televizion, Sputnik antennalary aýyrmak boýunça amalaşýan çärelerini hem informasiýa azatlygyna basyş hökmünde aladalanma bildirdi. Dünýä ýurtlarynda metbuat azatlygy boýunça täze hatabatda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda Kyrgyzstan 88-nji ýerde, Täjikistan 116-njy ýerde, Gazagystan 160-njy we Özbegistan 166-njy ýerde görkezilipdir. Orsiýet bolsa metbuat azatlygy boýunça dünýä ýurtlarynyň arasynda 150-nji ýerde ýerleşdirilipdir. Hatawata görä 2015-nji ýylda dünýäde 13 jurnalist öldürilipdir, 165 jurnalist tutsak edilipdir. Serhetsiz reportyorlar goramasynyň täze hatabatynda 2014-nji ýylda dünýä derejesinde informasiýa azatlygynyň dowamly ýaramazlaşanlygy aýdylýar. 180 ýurdun 3den 2 böleginiň görkezüjileriniň ozalky ýyla garanda erwetleşenligi, informasiýa azatlygyna basyşlaryň ozalky ýyllara garanda güýçlenenligi we munyň ähli ýurtlara öz täsirini ýetirenligi aýdylýar. Hatabatda dünýädäki ýagdaýlaryň, ýaragly konfliktleriň we metbuat azatlygyna basyşlaryň arasynda ara baglanşygyň bardygyny görkezenligi bellenýär. Durnuksuz ýagdaýlarda media halkara borçnamalaryny bozmak üçin informasiýa hem täzeliklere gözegçilik etmäge synançyan toporlaryň we aýra başga şahslaryň strategik nişanyna öwrülýär diýip serhetsiz reportyorlar goramasynyň hatabatynda bellenýär. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim gözelliňlediňiz. Bu tema ýan Türkmenistanyň metbuat azatlygy boýunça şeýle pes derejä alma barada Azatlyk radiosynyň Facebook sahypasynda açylan foruma tesir galdyran okuwçylarymyzyň hem käýeriniň pikirini bilip geçeliň. Mysal üçin Diyar atly okuwçymyz siz serhetsiz reportyorlar uramasynyň Türkmenistana 180 ýurdun arasynda 178-nji orny bermek bilen alalaşýarsymy diýilip berilen soraga şeýle jogap beripdir. Meniňçe 180-nji bolmalydylar. Ýokarda oturanlar şonu isleýärdiler diýip Diyar ýazypdyr. Begmurat Adilow atly okuwçymyz bolsa Türkmenistan demokratik döwlet dälmi näme? Özgürlük ýagny azatlyk nirde diýip soraga bilen jogap beripdir. Hormatly dinleyijiler, siz hem azatlygyň internet saýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna girip çap edilýän makalar, söhbetdeşlikler barada öz pikirleriňizi aýdyp bilersiňiz. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Pakistanda topuk, ýagny Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisi proýekt boýunça ministrler derejesinde maslahat geçirildi. Awgan mediasynyň energiýa ministrine salgylanyp ýazmagyna görä maslahatyň täze tapgaryny uly bir öňegidişlik bolmandyr. Kawullar habarçymyz Şamerdan uly radionyň berjek maglumatyny bilelikde dinleýin. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasy region boýunça iň iri energetika proýekt hesaplanýar. Türkmen gazynyň Awganistan üssäşiri geçirilmek işi başa barsa ol sebäpde durnuklygyň ornaşmagyna kömek eder. Halkyň ykdysady ýagdaýy gowlaşar diýip synçylar umyt bildirýär.
Trans-Awgan gaz proyektiniň nobatdaky mejlisi dün Islamabadda geçirildi. Ýöne bu maslahat netijesiz tamamlanypdyr. Dünki ýygnagyň netijesiz gotarmagyna Türkmenistan sebäp bolupdyr. Awgan mediasynyň ýaradan maglumatyna görä, bu proýekde maýa goýmagy isleg bildirýän halkara kompaniýalara türkmen gaz gorlarynda işlemäge ygtyýar bermekden Türkmenistan çekinipdir. Kabul Üniversitetiniň ykdysadyýat boýunça fakultatynyň müdiri Täç Muhammed Ekberiň aýtmagyna görä, Türkmenistan belki öz gazyna başga-da bazar tapandyr. İranam Türkmenistandan gaz satyn alýar. Türkmenistan bu meselede öz milli behbidini göz öňünde tutýan bolmagy mümkin. Eger Türkmenistan serhetde gaz berse öz halky üçin iş yerler dörer. Şo sebäpden halkara kompaniýalaryna Türkmenistanda işlemege ruhsat berýän däldir. Şeýle bolsa bu barada Türkmenistan haklydyr diýip Ekber aýtdy. Türkmenistan marketleri خوبی را هم دریافت کرده باشد. Islamabad maslahatında TOPI proyektinin işini haçan başlanmagy barada gurrun edilmekçidi. Hemem TOPI proyekti boýunça bir halkara konsorsium düretmek meselesi ara alınıp maslahatlaşylmakçydy. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasyny amala aşyrmak üçin halkara konsorsiumyň döredilmeginiň zerurdygyny Pakistanyň neft gaz boýunça ministri Şahidxan Abbasi aýtdy. TOP proyektine gatnaşan 4 ýurduň arasynda kynçylyklaryň bardygyna minister boýun aldy. Ýeketek bir şirketiň TOP proyektiniň işini ýerine ýetirip bilmejekdigini ol belläp geçdi. Ma'lum bolýaly, Türkmenistandan Awganistan üstü çekiljek gaz turbasynyň uzunlygy 1700 kilometr töwerek bolar. Onuň 800 kilometre golayy Awgan topragynda çekiler. TOPI proyektiniň 10 milliard dollar pul çykdyjy bolar diýip bilirmenler aýdýar. Awganistanyň neft gaz we dağ mygdarlary boýunça ministri Dawşa Sabanyň aýdýyşyça, TOP proyektiniň işiniň başa barmak üçin Awganistan her ugurda kömek etmäge taýyndyr. Ýöne TOP proyektiniň gözüňde tutulýan wagtda amala aşmagynyň ýyda galmagynyň ahmaldygyna hem minister hawatirlenme bildirdi. TOP proyekti barada dörediljek konsorsiuma Fransiýanyň Total kompaniýasyny ýolbaşçy bellemek gözüňde tutulýardy. TOP proyekti barada dörediljek konsorsiumyň türkmen gaz ýataklarynda işlemegine Türkmenistan şert goýupdyr. Türkmenistanyň 20 şertiniň kabul edilmegini türkmen resmileri teklip edipdir. Emma Türkmenistanyň 20 şertiniň nämelerden ibaratdygy belli däl. TOP proyektiniň indiki maslahatynyň may aýynda kabulda geçiriljekdigi aýdylýar. Şaýmyrdan Gulmurady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Gadarly dinleýijiler, siz Azatlyk radiosunda informasiýa, maglumat bermekçimi? Zey diýsen zey wasyp ýatyr, ot diýsen ot wasyp ýatyr. Neber suwuňlaryň barýan ýerleriň işini o çeýreden atdy. Her getdanyň 1 toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýaşonam alýan näler şoladan. Şikaýatyňyz barmy? Bizde deputat saylanandan biz onu tanamyz ýok, kimligini bilemiz ýok. So deputat adamy tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülige ýetirmekçimi? Itiň gymmatlymagyň sebäbim şu meydanlarda mallar hor diýip gurrunma. Biziň Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalýar. Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Skype adresi Azatlyk radiosi goşulyp ýazylýar. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow golaýda daşary ýurtlarda bilim alan türkmenistanlylaryň işe ýerleşdirilmek problemasyna ýene bir gezek öňsü çekdi. Häzir Türkmenistanyň daşary ýurtlarda alynan diplomlary ikarar etdirmegiň ikinji fazasynyň başlananyny aýdylýar. Maglumatlardan belli bolşuna görä, bu syňagdan geçmek o diýen ýeňil hem görünmeýär. Aşgabatda habarçy Murat Gurban bu mesele bilen gyzyklanyp ýürüýte maglumat taýýarlady. Murat Gurbanyň maglumatyny bilelikde dinläýin.
Häzirki wagtda ulak hareket etmeden soň Türkmenistan Bilim Ministrligi daşa ýurtlarda ýokary we orta bilim alan Türkmenistan ýaşlaryň diplomlaryny ikrar etmek işine gaýtadan girişdi. Munyň bilen baglyqda öz daşa ýurt diplomlaryny ikrar etdirmekçi bolýan türkmen garaşdanlarynyň dokumentlary kabul edilip borady. Bilim Ministrliginiň merkezi binasyna aslan bildirşe we daşa ýurt diplomlaryny ikrar etmek bilen bagly dokumentler fevral aýynyň dowamında şenbeden we ýekşenbeden gaýry ähli günlerde saat 9:00 te 13:00 şen kabul ediler. Bilim Ministrliginiň azynyň azalmagyny islemedik işgäriniň adatlyk radiosyna aýtmagyna görä bu proses fevral aýynda başlanyp bütün ýyl dowam eder. Ýani diplomlaryny ikrar etdirmek isleýän adamlar dokumentlaryny ýylyň bütün dowamında görkezlen wagtda Bilim Ministrligine tapşyryp bilerler. Daşa ýurt diplomlaryny kabul etmek işi geçen ýyl hem bir gerek amala aşyrylypdy. Bu ýyl başlanýan proses hem edir şol tertipde geçiriler. Emma inni ozalyk talap edilen dokumentlaryň sanawyna 3 tane dokument goşulypdyr. Olaryň birincisi ýokary we orta bilim baradaky diplomny döwlet derejesinde tasdik etmek isleýän adamynyň pasportynyň nusgasy. İkincisi onuň okuw üçin Türkmenistanyň giden hemde soňra okuw gutaryp ýerine gaýdyp gelen senelerini görkezýän ýazmaça düşündiriş. Üçüncü dokument orta studentin okuwan okuw jaýyndan onuň şol okuw jaýyna bir kursdan beýlek kursa geçendigini görkezýän ýazgy. Bu spravkada studentin bir kursdan beýleki kursa geçendigi barda okuw jaýynyň beren degişli buyrug bolmaly. Umumyň daşa ýurtda alan ýokary ýa-da orta hünär bilimi hakyndaky diplomny ikrar etdirmek isleýän adamdan şu dokumentler tarap edilýär. Birinci, ýokary hünär bilimiň maksatnamalary boýunça okuw möhleti 4 okuw ýylynyň az bolmalydyr. İkinci, orta hünär bilimiň maksatnamalary boýunça okuw möhleti 2 okuw ýylynyň az bolmalydyr. Üçüncü, okuw görnüşi günlük görnüşde amala aşyrylan bolmalydyr. Dördüncü, gyda agza ýurtlar üçin döwlet okuw mekdepleriniň beýleki daşa ýurt döwletler üçin degişli daşa ýurt döwletiniň awraly okuw mekdepleriniň hataryna girýän bolmalydyr. Beşinci, hünär ýa-da taýýarlyk ugry boýunça okuw meýilnamasyna göz tutulan okuw hünär dersiniň modullaryň möçber Türkmenistanyň degişli hünär ýa-da taýýarlyk ugry boýunça bilimiň mazmunyna laýyk gelmelidir. Şol dokumentler bilen bir hatarda diplomlaryny ikrar etdirmek isleýän raýatlar olara berilen daşa ýurt diplomlaryny ikrar etmek işi boýunça geçirilýän sinalara hem gatnaşarlar. Bu sinalar ýylyň dowamyny 2 gezek, ýagny ýanwar we iýul aýlaryna geçirilýär. Olaryň biri Türkmenistan jemgyýeti öwreniş derslerinden beýleki bolsa, öz alan hünäri boýunça degişli derslerden ibarat bolar. Bu sinalardan kanagatlanarsyz baha alan raýatyň ýene-de 2 gezek sinaga gaýtadan tapşyrmagy hukugy bar. Bilim Ministrliginiň azyny azalmagyny islemedik işgäriniň adatlyk radiosyna aýtmagyna görä, eger diplomny tasdik etmek isleýän adam şol bir finaldan jemi 3 gezek geçip bilmese, şondan soň ol daşa ýurtda alan diplomny ikrar etdirmek hukugundan mahrum edilýär. Onuň aýtmagyna görä diplomlaryny ikrar etmek isleýänlere ýurdun ýokary we orta hünär okuw jaýlaryna ýokarda agylan finallary taýýarlanmak üçin ýüýte tölegli okuwlary hem gurnalýar. Diplom ikrar edilen soň awalyan raýaty diplomnyň ikrar edilendigi barada şahadatname berilýär. Şol bir wagtda hem diplomlary asla ikrar edilmez diýen kategoriýa hem bar. Gaýwany okanlaryň diplomlary şol kategoriýaga girýär. Döwlete degişli bolmadyk, ýa-da Türkmenistan Bilim Ministrliginiň awraly diýip hasaplanmaýan daşa ýurt okuw jaýlarynyň diplomlary hem ikrar edilmez. Daşa ýurt ýokary we orta okuw jaýlarynyň awralynyň nädip kesiplenýänligi dogrusynda halk köpçüligine resmi derejede hiç ýekmejik maglumat berilmeýär. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatda Kawarçemy Murat Gurbanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, habarlar günlerimiz dowam etdirýär. Indik söhbetimiz täzegi sanyny Hatay diliniň öwrenilişi barada. Ma'lum bolýar Pekin Merkez Aziýa sebitini uly maý ýatyrýar we Hatay ykdysadyýatynyň olark Sowet giňişligini barha giň germe eýe bolýanyny gaýdylýar. Bu ýagdaý Hatay dilini bilmek zerurlygyny hem ortak getirýär.
Kardeşim Göler'in bu aradaky maglumatyny birlikde dinläliň. Täjik Üniversitetiniň studentleri Duşenbedäki sapaklarda Hytaý dilindäki gepleşik okybyny kämilleşdirýärler. Olar Täjikstanyň gündogor tarapynda ýerleşen ägir tulu goňşy ýurdunyň dilini gittigiçe hat köp öwrenýän täjikleriň diňe bir bölegidir. Medeniýet we diller boýunça Konfutsiýa merkeziniň Hytaýly mugallimleri dil öwrenmäge bildirilýän höwüsüň klasslarda göz öňünde tutulan orunlardan has uludygyny aýdýarlar. Başda bir iki toplarda öğretdik. Hertini 50-60 adamdy. Häzirki wagtda programmamyzda 300-400 adam gatnaşýar. Bizde yeterlik otaw ýok. Şeýle-de bize has köp muallim gerek. Köp student hasaba oturup klasslarda yer boşamagyna garaşýar. Hytaý dilini öwrenmäge höwüsüň artmagy Pekiniň Täjikstandaky täsiriniň güýçlenýänligini görkezýär. Täjikstanyň ykdysadyýaty 10 ýylyň dowamında öz şowsuzlygyny görkezdi. Her ýyl ýüzlerçe müň adam gazanjyň gözleginde ýurdun daşyna esasanam ortaýa gitmäge mejbur bolýar. Aşuraly Toşa fiýaly studentleri dil öwrenmegi öz geljegi üçin dogry ýol hasaplaýarlar. Men bu halkyň medeniýetini we dilini bilmek isleýärin. Bu maňa geljekde öz işimi ýoly goýmagy kömek berer. Täjikstanyň Döwlet Üniversitetindäki Konfutsiýa merkezi 5 ýyl mundan ozal Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň howandarlygynda esaslandyryldy. Ortaýa Hytaý we Merkezi Aziýanyň 4 ýurduny öz içine alýan bu gurama şeýle-de Hytaýyň Täjikstandaky maýy goýumlaryny artdyrmagyna hem iterge berdi. Oktýabryň aýagynda Pekin we Duşenbe indiki 3 ýylyň dowamında Hytaýyň $6 milliard möçberde maýy ýatyrmagyny wada berýän ulalaşyga gol çekdiler. Täjikstanly siýasat analitik we ýurdun öňkü daşary işler ministri Hudoýberdi Holiknazarow müňlerçe Täjikstanlynyň barha ýüsýan sowda gatnaşyklaryndan peýdalanmaga çalyşýanlygyny aýdýar. Haçan Täjikistan we Hytaý hyzmatdaşlyk barada ilkinji ulalaşyk baglaşanlaryny diňe 15 täzik studentiniň Hytaýda bilim almagyna mümkinçilik bardy. Häzir dürli alış-çalış programmalarynyň esasynda ol ýerde müňçemesi täzik student okuyar. Ýene 3-4 müň täzik studenti öz şahsy hasabyna bilim alýar. Käbir Täjikstanlylar Hytaýyň täsiriniň güýçlenmegi bilen bagly has gowy işe bolan umytlara şüpheli garaýarlar. Hytaýyň kompaniýalary köplenç öz zähmet güýçini ulanýarlar. Emma Merkezi Aziýanyň iň garyp ýurdy bolan Täjikstanda has gowy mümkinçilikleri açylýan täze ýollar ýaxşy umyt bilen garşalynýar. Hormatly dinleýijiler, kardeşim Göderli dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerlap bilersiňiz. Şeýle-de Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzyň esasy böleginiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi günüň täzelikleri bilen dowam etdirýär. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Azatlygyň web saýtyna girin we pikirlerinizi paýlaşyň.